adamlar. Yurdumuzdaki o dünyadaki täzelikler bilen tanıştıran Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň prezidiumynyň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň prezidenti Gruziýa ilkinji döwlet saparyny amala aşyrdy we beýlik habarlar. 15-nji ýyly Türkmen halkynyň milli lideri Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň prezidiumynyň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda ýurdun garaşdyrlygynyň 35 ýyllyk toýuny hemde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine ýokary derejede taýýarlyk görmek boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň tagşyryklaryny ýerine ýetirmek wajyp meselelerini garaldy. Mejlisiň dowamyny öňde goýulan soraglar boýunça bir näçe möhüm çözgütler kabul edildi hemde degişli ugurlar boýunça ýol başçylarynyň çykyşlary dinlenildi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedow Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisini çağırmak hemde onu guramaçylykly geçirmek hakyna Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň prezidiumynyň kararlaryny gol çekdi. Resmi namalara laýyklykda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisini ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk topar döredildi we oň düzümi tasdiklanyldy. Şeýle Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nowatdaky mejlisini 2026-njy ýylyň 23-nji sentýabryna çağırmaly we onu Aşgabat şäherine maslahat köşküne geçirmek belli. 16-17-nji ýyla Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gruziýa ilkinji döwlet saparyny amala aşyrdy. Saparyň çäklerini prezident Serdar Berdimuhammedow bilen Gruziýanyň prezidenti Mikhail Kvalishviliniň arasyna iki çäk dowuşyk geçirildi. Gruziýanyň prezidentiniň Orbeliani köşkündäki meýdançada belent mertebeli türkmen mehmanyny resmi taýdan garşylamak dawarasy boldy. Soňra döwlet başçylarynyň arasyna iki çäk gepleşikler geçirildi. Gepleşikleriň dowamyna taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy meselelerini ara alyp maslahatlaşyp, häzirki ýagdaýlary we geljegi nazara almak bilen oň esasy ugurlaryny anyklaşdyrdylar. Şonda sowda, ykdysady, ulug energetika ulgamlaryna özara gatnaşyklary mümkinçilikleri aýratyn üns merkezinde boldy. Iki çäk gepleşikleriň barşyna Türkmenistanyň prezidenti Gruziýanyň prezidentini özü üçin islenlik amatly wagtda Türkmenistana gelmäge çağırdy. Tbiliside prezident Serdar Berdimuhammedow bilen Gruziýanyň premier ministri Irakli Kabakhidzeň arasyna ýokary derejeli gepleşikler geçirildi. İki çäk dowuşugyň dowamyna taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygy meselelerini ara alyp maslahatlaşyp, häzirki ýagdaýlary we geljegi nazara almak bilen oň esasy ugurlaryny ketýetlediler. Soňra gepleşikler iki ýurdun resmi wekiliyetleriniň gatnaşmagyna giňeldilen düzümine dowam etdi. Dowuşugyň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti hemde Gruziýanyň hökümetiniň başçylaryny özara gatnaşyklaryň ileri tutulýan ugurlary barada pikir alşdylar. Gepleşikler tamamlanandan soňra iki taraplaryň resmi namalary gol çekmek dawarasy boldy. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidenti we Gruziýanyň premier ministri ýokary derejeli dowuşugyň netijeleri boýunça köpçüliklerin habar beriş terişdeleriniň wekillerini ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Gruziýada döwlet saparyna bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow saparyň ilkinji gününi Tbiliside ýerleşen Gahrmanlar meýdançasyna gul goýdy. Prezident Serdar Berdimuhammedow Gruziýanyň azatlygy we jewitligi ugruna pida bolan gahrmanlaryň atlary ýazylan ýadygarlyga gul destesini goýup, watan üçin görüşjileri hatyralady. Gahrmanlar meýdançasynyň merkezinde ýerleşen Gahrmanlar ýadygarlygynyň beýikligi 51 metr bolup, ol dürli ýyllarda watanyň azatlygy ugruna baş goýanlaryň 4000-den gowragynyň ady ýazylan 16 san mermer plitasynyň ibaratdyr. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Gruziýa amala aşyran döwlet saparynyň çäklerini ýurdun ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary Agajanow, Annaýew, Atogluýew şeýle hem Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady ara gatnaşyklary ministri Agahanow bilen Gruziýanyň hökümet administrasiýasynyň ýol başçysy Levan Jorjalyanyň arasyna dowuşyklar geçirildi. Söhbet döşükler durly ugurlar boýunça iki taraplaryň hyzmatdaşlygy, şol sany syýasy we ykdysady gatnaşyklary çuňlaşdyrmak mümkinçilikleri ara alyp maslahatlaşyldy. Taraplar orta geçelgäniň ösürilmeginiň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Tbilisi şäherindäki Expo Georgiýa sergiler merkezinde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň döwlet saparyna gawatlanyp, Türkmen Gruzin işe maslahatlar geçirildi. Bu ýerde Türkmenistanyny önürleýän önümleriň göçme sergisi hem ýaýwanlanyrly. Olara prezident Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Sergi bilen tanışlykdan soňra prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmen Gruzin işe maslahatynyň açylyş dawarasyna çykyş etdi. Döwlet başçylaryny bu forumyň sowda ykdysady, maýa goýum hyzmatdaşlygyny ösdürmäge ýardam berjekdigini aýdyp, Türkmenistanyň esas ykdysady görkezjileri, maýa goýum kuwady, hususy puwdog üçin döwlet tarapyndan döredilýän şertler barada aýratyn durup geçdi. 16-njy ýyla Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanow bilen Koreýa Türkmen parlamentary dostluk
toporunun başlygy Jenap Çoxyon Dunýun ýol başlygyna wekiliýetiň arasyny duşup geçirildi. Duşuň barşyna iki dostlukly ýurdun arasyny dürli ugurlarda ýol goýulan hyzmatdaşlyklarda parlamentary hyzmatdaşyň möhüm orny bellenildi. Duşukda iki ýurdun arasyna syýasy diplomatik gatnaşyklaryň häzirki derejesi parahatçylyk ilerletmekde, döwletleriň we halklaryň arasyna ananşmagy berkitmekde, hoşniýetli hyzmatdaşlygyň germini giňeltmek işlerini tagallalar birleşdirmegiň parlamentary hyzmatdaşlygy pugtalandyrmagy meseleleri barada pikir alşyldy. Dünýä täzelikleri Kongo Demokratik Respublikasyna alymlar ýüzüni kaply täze maýmyn görnüşini tapdylar. Oňa Globus Conjoinsus diýilen at berildi. Bu seýrek ilmi açyşlaryň biridir. Sebäbi olar maýmynlaryň soňky 75 ýyly Afrikada hasaby alynan bary ýok 5-nji täze görnüşidir. Bu maýmynlar Afrikanyň iň barmas kyn ýerlerinde ýaşaýarlar. Muň üçin alymlary ilk uçorda, soňra mototsiklla bir näçe günläp piýada hemde gaýyklarda ýol sökmek gerek bolupdyr. Hunärmenleri maýmynyň daşky görnüşi aýratyn özüne çekdi. Ağzynyň töweregining we burunlarynyň eteginiň ak ýagyz derisi oň nikap görnüşli ýüz keşfini emele getirip beýlik Afrikan maýmynlaryndan düýpli tapawutlanýar. Hytaýyň DeepSeek kompaniýasyny esaslandyran Lian Wenfen emele aň iň uly dil gynysgalaryny işläp düzmekligi ýöriýtelenen kompaniýalaryň düýbün tutujularyň arasyna iň baý telekeçi boldy. Iň soňky maýy goýum tapgyryndan soňra Lian Wenfeniň emleri 2 hisseden hem artyp 16,7 milliard dollardan 36 milliard dollara çenli köpöldi. On girdejisi DeepSeek kompaniýasyna ýylyna 7,4 milliard dollardan hem köp maýy goýulmagy bilen baglykda artdy. Geleşigiň jemleri boýunça kompaniýanyň bahasy 50 milliard dollar bahalandy. Aprelde ol 10 milliard dollar töwereg bolupdy. Sport täzelikleri Türkmenistanyň milli ýygynysynyň ýarym goraçysy Ruslan Mingazow Gonkong'un Kiçi futbol klubu bilen şertnamasyny ýene bir mögsüme uzaltdy. Ýekşenbe güni Ruslan Mingazow Kiçi klubunyň 2026-27 mögsümi üçin taýýarlanan täze oýunly wagtlarynyň tanışdyrylyş dawratyna gatnaşdy. 34 ýaşly Ruslan Mingazow Kiçi toporunyň düzümine 2022-nji ýylyň aprel aýyndan bäri çykyş edýär. Geçen mögsümde ol toporuň esas oýunçylarynyň biri bolup, milli çempionatda 4 pökkü geçirip 8 gezek netijeli pas berdi. Şeýle hem ol ilkinji gezek Kiçi toporunyň kapitanlyk daňysy bilen meýdança çykdy. 2025-26 mögsüminiň jemleri boýunça Kiçi Gonkong'un Premier Ligasynyň çempionu boldy. Mehriban adamlar, size ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saýtymyzdan dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeğinizdir. Sag bolun.